Konular istepdiken, muş bişik gün düşken çağda hemme adam sınıldı dep. Dostmu, düşmenmi, yıkılırmı? Hoy jinim edem, hemmemde burun sizlence hemkarlaşıp bakkan bunu bilisiz. Hazır hemde azırak peşimge bir gün kep kaldı. Men bunda boluşunu oylapma bakmapdikenme. Muşu hazır nim deyişimden mo kanda kılışımdan pakat bilenmey bek sıkılıp git barmaya qarang. Muş bir şirket bir jыңly bat, bütün işlerini orlaştırdıgan. Muş mal buyurtudyganga men hazır behçik bir pulunu bärsem zawod olmapdy qarang, men neç gün ya sıkılıp zawoddan anandykin bevasita özü hiç men bir telefon kılıp sürüşt kysam, bu nimiş gelmeydi bu mal dep. Bu pulu sanki dep şunun bilen bu işler çulup ket. O bal telefon kysam ya almaydy qarang. Ve ma telefon kep kaldy ya bir minut tuturam. Hey, Onda ben atım yakıştırdım. yaxşı adaş özüňçe yaxşı tutdingma? Yaxşı, sana qanday aktif barda öýtüp balarymçylykma. Sizle. Sana bek pul lazım bolup ketdi dep aňlap kaldym ya. Meblaglaryň ýetişmädimdi ýa-da ýüzünden bolup ketdi. Men bu gepni hiç kim diýmädim, sen qanday bildin? Şunu bilip kaldym. Şu sen qanday bilse? Aslında aňlap kaldym bilmem. Şu men hiç kimge diýmädim, bunu açamdan başga. Şoňa heýran kaldym seniň gepiňi aňlap. Her şey ustumadan onu sen sormay. Nimiş olgan te bolsaň pul lazım bolup ketdi. Meblaglaryň ýetişmädimdi ya. Ada sen üzerinin gibi olsa diýine sel men aldyraşdym hazır. Ben mokala apyny hep selenip ağattım digine. Hı. Dep dura. Hı. 20-den çıkırakını. Hı. Onun şu pul lazım bolup ketdiken. Adaş men sana bu gepni baştım digen qayla. Bu kiçik balanyň sowdasy emas. Bu tijaret digenden hem paýdysam zinem nurgunlygyn işleri boludu. Men şu çagdym bek çykdy desem ýok adaş dideň. Hazır meniň o pulny bägidek pekat alym ýok. Nim boldy? Nim bunda diýsem de. Şu oça diýende men maçta diýdim çençeri boýamdy ma meblag saga şoğunki bunu mala koy zinatan sirkulat kıldığa iş bir sirikliğe iş. Hazırlam ki bunda tutsun ağınım etsem o ben bana pul yurttuğum dostumnunki bir hazırlık küncük koptken. Sonra bir kapılmay şu pulunu bir teyak baygın bolsur depdi. Nädim bir geldi içim sık. Herkesin berip durmaydı. Of, şoňa men maaş aldyňkydan bek iňik digen qayla. Bu onuň üstüge biz hem kalaşgyntak neçe ýy boldy. Bu meniň hazır bir munç pulny hazır ma bir jыңly batdy, şunuň gurup ma zawod gurup beslesem ma pulny uýmapda. Bala ya telefon almaydy, ya özü ýok hazır. Nimiş Bu kılışym? yoldaş nim deydiğen sedemden sırtı. Şu enzirgidek iş yüz verip boldy ýa-daş. Men adamym nurgun adam mal dep tak söýleýdi. Bişimniň içimi tişimi gytygla hazır. Yoga çok kıldım sen ya toğadı. Çakçakymda da meni çakçakygydek elbazym ýok hazır. Çakçakygydek keypiýatym ýok. Şu hazır pulunyň hemmesi ýokap hazır. Nölge aýlanyp ketdim men hazır. Hazır zawod gaýtadan pul alsam malyny seppämeýdi. Malyny seppämese başgalyk bägil olmaýdy. Ma işiniň hazır beşide 1000 yerimde det hazır ýa hiç kim diýmedi. Ajam o digen tak akşam taka. Ajamaň nädin bol jiddi pul taýakyp bä dep terepde şu pulunyň ýoluna kylywatym men. Bu gaýlasam men bugün sen telefon kypsa içimni sıkat. Vay sen içimi sıkma nim deydiğen sen ya pul ciddi lazım olup alıp tepelerim olmasa. Ben üzemden pulu var meyremde onu nimse ben hakkı nimde nereden tepirmada şu pul ne? Pul tapuda tepegen tutsak mı insan var? Ada şu pul digen bäzi pul tapuda bäzi aşynda ýokap gitediken. Kana kılmyndan sen men onu ýyp aldymmy ýa içip aldymmy? Ya onu men öýtüp koydummy? Ten gelgen başymga bir afet mal. Faydası mı boldu hemen o ciddi lazım olup bağır nereden bunu tepen sen olmaydı beni. Tülün olcuğu de bol. Ne biraz ağa pul digen de berip ağın olmaydı. Da paydızın boldu onun kemada ağrıydı açtırılıp kaldı bu. Nime gepemdi bu desem zalim nerede bu sepemsi. Bulmaydı şu gep kaldı. Men şu hazır o pulny bägidek äwalym ýok adaş. Hazır bişimdi 1000 dät hazır hocam. Kolan hemen uyuşturan ne yapmadım. Ben nereden babam sapsın te yakıp be. Bir de kanın aldık işaret kaysan bulmaydı. Paýda gançagda müşta dimeýse. Paýdan var hem de bir bişimizgi gün çykken çagdan da hemme ýerden taň sıkysladаңla. Ojon. Müşta boluşyny biletim şu almaýman sen ta onmaýsa men hazır o pulny beremmeýme. Men hazır o pulny bägidekmi, şaraýatymmy, wagtymmy, hiç näsem togry gelmeýdi. Men hazır özümniň dädili aran tutsan telefonu goýýar da içimi sykmaý. Ukam meniň mu hazır işlerim pek ýakşymy emas daňa. Hem kartym sizmi aldyraşkensiz, maňa baly bek telefon git bardy.
Men mаңгаштuraýan. Bu işleriňizge men hazır ýardam gyp bulamayman. Qani bir özüňiz bir garap ýakyň. Jymy? Eşde gylaýly. Oy, Makul emsa eşde gylla telefonda ala kılsaýdy. Oy canım, bu weýran boga adamga pul bersem näden tapyn men? Saraň emasmen bu adamga pul berip. konular istepdiki, muş pişir gün düşken çağda hemme adam sınıldı dep. Dostmu, düşmenmi, yıkılırmı? Rasmuş çağda bölünüşedekin. Hey. Kanda kılam hemde. Ecep işim katdı ya. Bu kiçiykina bu altılı o iş nel kağılamısa bu. Bu bekçik bir pulna iş tulsa mı? Açamı ya uçura kaytılmı de. Kanda kılam men, kanda kılam. Manang mı ya numus kımay pulumnu verip telefon kayıp tutumuz kıp. Bu pulnu ya yezinen berip tuğan boğayım diye bununla. Boğumuz bu kanda buladı bu iş ne? Çokum bunun biz gep ba. Açam biz telefon kıp bakay. Açamı ya kımmaydı. Kanda kılam Ben? Aça. Ýaşy durma. Yaxşı özüň üçin yaxşı tudurma. Ýokap getdiň aça digendiň ýagy. Ýokap getmedin men şundan ki ýoluna kılabatdy. Ben kana bir inyk bir diýilen sen tündünden döregende sam gep goýup etdiň telefonda. Nimiş boldy? Nimiş boldy gaýlama bir jyňlyga mal buýruş bir muň pul bergendigine 1 million pul dewo. Şoňla hazır zawodga ulmapda. Hazır şu malym kemmeýme pul galy malymny berdip şunu bilen gopap u bal ýok hazır ýa telefonum maýdy. Telefondan musagym onu aşadan koyup bir gaşymke. Vay şu nazı şu tapanmatgan gep şu. Hazır tapgan taqdirde o pulny nimege işletip näge qyldy men onu ya men bilmeýme hazır gaýla. Hazır ciddi hemmeden muýhim mesele zawod pulny malyny ekilişde. Hazır bir gelenden pul sorsam oğlum nime qılmaýda bugenden şeýle diýen telefon qypdy adşem. Pulumny ver men birsinden agantym ýa dep hazır ilki kilişmeski koş gepdi dep gaýla. Onu näden bilip da sana pul lazım bolganlygyna? Men bilmedim şu açta deýdi heýran kaldym özüm. Men şu senden başga dem diýmegen. Bugün de hazır man nime diýendim. O aça bir kandan kısan kılıp heýran dep pulun berip turganda kymma işden bir ötkildi ötü bolama fakat bummude. Ben kulak süngün diýsem şu pulny bir eýlenge berip durupdyk. Bu musyndullam urutulgan pul dep men ba dep nem kysam. Bir eýlenge diýenim bir eýlende nem kymay ciddi hazır nädim bu tepäsen sen makul diýende men ýan telefon kylaýp hapma bilen tutdura. Makul aça bir öýdük. Öýdüklam şonu uruýtdyma. Men hazır nimiş kılsın bilmeýi aldım ama ya kendim ama beksi kılıp getdim Bu bilmeýse. ciddileşmeýänmiş oňşulda. Makul aça. Jyma? Makul. Makul. Makul hoş. Yenilamış kyryndaşdan başgasy bekaçyma edemge. Men başguldan izlep sürüşdi kylaýp pul tapay kanda kysam kılıp ma işini. Näsini men tapay.